Kəmilleşmək üçün köpək onları yan konsan yan aytta bir uğurlamak bolýardy. İstersin hem adam uğurlap bilme ya yan adam uğurluyor. Bilýärmi? Bana bir aytdy. Jan etdi ki yatırkam. Siz dedi bir orş şahirinden uğurlap neme ne oturlan uğurlapsınız dedi. Ben aytdım bağışlan dedim. Benim son nereden aran olsa ben düğünden aldım. Son aran yerinden alayan dedim. O Nikolay Glaskov tipi sevgili şahirim var. Fransa'da yaşattır. Şeyle kokusu var. Ya poet ili kloun. Я клоун или поэт, если смотреть корень клоун тоже поэт. Трудно мире под лунным, брат, как зарога. Надо быть очень умным, чтобы сыграть трокади курса. Я не могу сказать, я тебе говорю, я. İstihki asibe de ne görmek nedir? Jilda bir adin kuşin, on hatel tatlı versin. Он не мог достичь вершин, потому что был кувшин. Şunu aytmak bilen men şon goşgyny uğurlanmaçça bolýan. Şunu ýalak вечер oturuyorňa çykdyr, men ýetir häzir dünýädäki iň gysga poemany okap berjekdir. Gysga. Мы, а вы. Ondan şonu men diýjegini ýatmam, soňuzdan men ýetdim. Biz weli diýip baş harf bilen ýazýas. Biz weli, siz weli. Yuri Polikarpyç Kuznetsov diýip Atabaýewiň goşularyny terjime eden adam mı? Şeyle güçlü adam. Son goşundan hem uğradım. Yemede yankı. Я первый раз ставились мир и последний раз на свете dia. Я первый раз ставились мир и последний раз на свете dia. Meni uğradılar insan kuyora barınca sapar hem insan kuyora deyip aldım. Şeyle bu tercüme etti. Sen ne üçün gamavattın karağım, seredip sarılın senin selmeğe, durnulun sesinden duyya yüreğin, vaat eder ya olur yeni geline. Каракумы печально дикий, пожелтевшие травы твои, неловый журавленный крик возвратятся твои журавли. Разве можно печалиться без причины? Разве можно расстаться навек, наблюдая холодные равнины, их широкий стремительный бег? Неужели они понимают того, что люди не могут понять? Журавли Харасанов летят и Атабаевым гошын термек. Хеммен весінік арғы өттен. Malsın bu ne diye? Yerin, göğün, arşın, kürsün, subhanı diye. Yolumuza mene vurun uğrun yağdırsın.